Onun ertir yogay. Takla maşini. Dünýäň agramny bile çekişek, dostlar gerek erkege, ajalyň gözüne dogry bakışak, dostlar gerek erkege, degişmesi yüregine batmayan, kıyın günüňde rahat bulup yatmayan, wada baryn berip soňam gitmegen, dostlar gerek erkege. Her gün bade yanıp küyse, bak gelen ey barmayse, avraýňa ataňa koysaň ey, oğluna ataňy koysaň, buğday meydana koysaň ey, zemine asmana koysaň, hurmatyňy koysaň eger ey, dini duşlaň dowam eder, dostlar ey. Sehrany şehre koysaň, tohumy bahara koysaň, koysaň köp zat koysaň ey, derdini ýene koymasaň, derip alınmaz ýöne yereley, sil başyň dertlere boşýan, yönüm adam ilerlere, ülüşükte sulfay düşyen dostlar ey, ülüşükte sulfay